Spuşuny bitýäs gyzlar spuşuny. Ýeňlisi ýöne ýeňli spuşuny oversize däl. Aýda. 137. Обычно baza bitýär. 137 boýun alýar. 2, 4, 6, 8 santimetrem zapas goşýar. Eni ýeňli 100 bir ýüzüň näme aý 100 diýsene. Dörde bölýäs 25. 4 zapas. Ondan biodro 127. 127. 63 ýarym bolýar. 31 ýarym. Indi bu tarapdan açyk, aşakdan ýokary galýar. Boý näçe diýdik? 137. 2, 4, 6, 8. Cennet gelince sen doglan günüme karşıya at bermeli. Her kime at bermeli lazım. Aýtýandym. Bu gün jigim jaň atýar. Ana. Indi mydama bolşy ýaly näme fason biçsek ilki obyçny baza biçýär. Obyçny bazada öz figuraňyz bolýar. Düşündiňizmi? Hemme zatda edil şo zapaslar goýulýar. Indi spuşnyny edýäs. Goltukly spuşnyny, ýeňli. Obyçny egnimizden lýuboý adamda obyçny egninden aňryk 8-9 santimetr düşýäňiz. Näme boldy? Aý, gülýän ötdüm-ä şu wagt. 8-9 santimetr. Obyçny egniňden aňryk 9 Süýşýär. 8-9 santimetr süýşýäňiz. Ondan aşak 8 santimetr düşýäňiz. Düşündiňizmi? Indi lineýkaňyzy alýaňyz. Şeýdip aýlaýaňyz şuny çalajadan. Ýakyn edip birazjyk al şuny. Aýlawlyja bolmaly şu. Düşündiňizmi? Gel Mähriban. Aýlawlyja bolmaly. Ondan mundan soň biziň egnimiz şeýle düşýär-ä, dogrumy? Göni bundan aýlasak, hä, goltugymyz kiçijek bolup galýar. Düşündiňizmi? Indi şundan aşak 18 düşdüg-ä, dogrumy? Şu aýlan ýerimizden, ine şundan aşak 18-imizi ölçeýäs täzeden. Ine. Ine. Hökmanmy ölçemek diýseňiz, hökman ölçemek. Aşak düşmeli şuny. Sebäbi häzir kiçijege diýip goltuk çykarýaňyz, wytyçkany çyzybam wytyçka alýaňyz, bu goltugam hasam kiçelýär. Göwse goşan razmerimiz has gidýär. Proýmany oýýaňyz we wapşe üýtgeşik zat çykýar. Onnoňam şu taýda ýogyn edip alan wytyçkamyz bar-a, ýogyn ýeri kesilip gidýär. Düşündiňizmi? Onnoň oturmaly ýerinde dogry oturanok. Düşündiňizmi? Şoň üçin goltugy ulurak edip oýýas ine. Täzeden ine. Bul obyçny bazamyzyňky, bu-da spuşnyňky täzeden aşak düşenimizden oýýas. Indi men ara ýöne şeýtýäne şeý diýip aýlap goýberýän bolýan, siz beý beýdeňzok. Wytyçkamyzyň razmeri näçe göwüs ujy? 28. 28 bolsa 28-i ikä bölýäňiz. 14 bolýarmy? Tapýaňyz şu taýdan 14. Şeýdip, göni şeýdip däl, şeýdip aýlapjyk alýaňyz. Ine, dogrumy? 14-imizi tapdyk. Indi mundan düşen 8-imizdenem 14-imize şeýdip aýlaýas ine. Düşündiňizmi? Spuşinli bolýar. Şuňa diýýäň dämi? Ha? Şu dämi? Spuşinli diýip. Spuşinli bar, onnoňam şuny ýalak spuşinli bar. Oversize bar. O, bul goltukly ýeň dakylýan spuşinli. Şuny edip gör, ha? Gowy şuny kyn hemem. Ine. Indi o tarapyny özüň çyz.